Mari vilayetinde howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşýan şu günlerde Bayramaly etrawynyň ýaşaýjylarynyň agyz suw üçünçlügi kesildi. Yerli häkimetler ençeme günwäri dowam edýän bökdünçlügiň sebäplerini düşündirmeden ilatyň agyz suw üçünçlügini etrapçylara suw ulaglaryny iýermek bilen ýola goýmaga çalyşýarlar. Ýöne çäkli möçörde iýerilýän suw ulaglary hem ýaşaýjylaryň talabyny ödäp bilmeýär. Bayramaly etrawynyň we şäheriniň ýaşaýjylaryna indi 10 günwäri agyz suwy kadaly berilmeýär. Bu Tomson ıssy günlerinde adamlara, hususan da şäher ýaşaýjylaryna hasta yaramaz täsir edýär. Suw yetmezçiligi derarly uly adamlaryň köpüsi hajathana derurlyklary üçin daşary gidip gün görmeli bolýar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 14 iýunda aýtdy. Yerli häkimetler suw üçünçlüginiň kesilmeginiň sebäbi we onuň haçan dikeldiljekdigi barada ilat köpçüligine açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine göre yerli suw edarasynyň we öý dolandyryş müdürlikleriniň resmileri de suw üçünçlüginiň kesilmeginiň sebäbini düşündirmeýärler. Olar diňe bir ýerde turbanyň ýarılan bolmagynyň mümkindigini çaklamak bilen çäklenýärler. İşgärler içimlik suw nireden alaly diýen sorawmyza satyn alaýyn diýip jogap berýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda häkimetler ilatyň suw yetmezçiligini Bayramaly şäheriniň köp gatly jaýlarynyň ýaşaýjylaryna suw ulaglaryny iýermek bilen çözmäge çalyşýarlar. Ýöne ýaşaýjylar günde bir gezek iýerilýän bir suw ulagynyň ýüzlerçe hojalygy niýetlenendigini aýdyp, bularyň ilatyň suw talabyny ödäp bilmeýändigini belleýärler. Ulaglarda getirilýän suw hajathana däde agyz suw zerurlyklary üçin bolsa-da köp adama ýetmeýär. Sebäbi Tomson ıssy günlerinde adam organizmi suw has köp talap edýär. Şol sebäpli köp adam plastik çüýşeleri, gaplanan suwlary satyn almaly bolýar. Olaryň ýarym litri 2 manada durýar. Bu köp hojalyk üçin gymmada düşýär. Adamlar suw juda tygyşytly ulanýarlar diýip çeşmämiz aýtdy. Owa yerlerinde bolsa ýaşaýjylar ýörüýte suw ulaglaryny çagyryp, emeli howuzlara suw guýduryp, suw zerurlyklaryny üçin etmäge çalyşýarlar. Bu ortaça 200-300 manada barabar bolýar. Bu usul ykdysady kynçylyklaryň arasynda gurupdan düşen köp maşgala üçin aşa gymmat düşýär. Bu maşgalalar 3-4 hojalyk bolup, bir howuza suw guýduryp, onuň tölegini we suwuny bölüşýärler. Adatlyk agyz suw üçünçlüginiň kesilmegi we onuň sebäpleri barada Bayramaly etrap we şäher häkimliklerinden şeýlede suw edaralaryndan resmi kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda suw yetmezçiligi ýyllar boýu problema bolmagynda galýar. Ýöne ýurtda soňky bir näçe ýyl bäri bu mesele ýitileşýär. Adatlyň ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylary owa yerlerinde ekrançylyk suwlarynyň yetmezçiligi, şäher yerlerinde wagtal suw üçünçlüginiň kesilmegi barada ýygyderli maglumat berýärler. Halkara guramalary dünýäniň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilende Türkmenistanda suw yetmezçiliginiň has agyrdygyna, emma şonuň bilen birlikde suwuň aşa sarp edilýändigine ünsü çekýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Owa hojalygy edarasy 2021-nji ýylyň sentyabr aýynda Türkmenistanda suwuň harçlanmagynyň krizis derejesine ýetendigini ma'lum etdi. Bu aralykda hünärmenler Taliban ýolbaşçylygyndaky Owgan hökümetiniň Amuderiýanyň akabasynyň ugrunda gurýan Ägirtuly Koştepe kanalynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ilkinji nowbatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň suw üçünçlügine howp saljakdygyny duýdurýarlar. 2022-nji ýylyň martynda gurulyp başlanan kanalyň gurulşynyň 5 ýylda tamamlanmagyna garaşylýar. Türkmen medeniýetine görä Türkmenistanyň suw serişdeleriniň 95 götürümni Amuderiýanyň suwy üçin edýär. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdeleri ýurtda suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gözegçilikde saklamak meselesini wagtal gozlasalar da suw üçünçlügindäki problemalary açaçan boyun almaýarlar. Bu ýyl Türkmenistanyň haç ziyaratçylaryny Saudy Arabistanyna uğratmak üçin ýygnançyk nokady hökmüne paýtagtyň Hedreti Omar mescidi saýlanyp alany. Ziyaratçylaryň ilkinji topary 14-nji ýylyň Aşgabatdan Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine tarap ýola düşdi. Ozalky ýyllarda ziyaratçylaryň paýtagtyň halkara howa mendilinden uğradylmagyna ruhsat berilýärdi. Ýöne bu ýyl ýygnançyk nokadynyň ýeri ýitgedildi. Bu ýyl haç ziyaratçylaryny aeroportdan uğratmaga ruhsat berilmedi. Olar bilen mescidde hoşlaşdylar. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýtdy. Bu ýagdaý geçen ýyl haz pardyny berjaý etmäge giden adamlar bilen aeroportda hoşlaşylmagyny, dyknyşygyň we başagaýlygyň ýüze çykmagy bilen ilteşdirilýär. Sonda başagaýlyk migrasiýa işgärlerini päsgelçilik ötdi. Sonuň üçin ziyaratçylar bu gezek
Mitçitten aeroporta uğradyldy. Diýip çeşmämiz aýtdy. Hedret Ömer mescidine ziyaratçylara ihramly wagtlary hem paýlanyp berilipdir. Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti 7-nji ýylyna 2023-nji ýylyň haç mewsimini 2312 san Türkmenistanlyny haç farzyny berja etmek üçin Saudy Arabistanyna ýibermegiň meýilleşdirilýändigini oglan etdi. Birasdan 11-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti 22-nji ýylyň 15-nji ýyl aralygyna 289 ziyaratçyny Saudy Arabistanyna ýibermek barada buýrugy gol çekdi. Şeride Türkmen Hawa ýolları agentligine öz çykdyjylarynyň hasabyna ziyaratçylary Saudy Arabistanyna eltmek we ýygyna getirmek üçin ýürüýte gatnawy guramak tapşyryldy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri döwlet serişdeleriniň hasabyna mukaddes topraklara ýeberilýän adamlaryň tölewsiz biletlerden daşary 20 000 manat töweregi çykdy jetmeli bolýanlygyny öz hasabyna Saudy Arabistanyna gidýän adamlaryň 30 000 manat töweregine pul çykarmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň haç ziyaratçylarynyň saýlanyp alynmagy we olaryň mukaddes saparlarynyň guramaçylygy bilen bagly dowam edýän korrupsiýa aladalary haç mewsimine kölewe salýar. Geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti 2312 adamyň haç parzyna ýeberilýändigini oglan etdi. Ýöne hazırga dalaşgärlerden diňe 289 adamyň ýol çykdyjylary Türkmen Hawa ýolları agentliginiň üstüne ýüklenýär. Yerli synçylar Türkmenistana soňky ýyllarda dowam edýän durmuş ykdysady problemlaryň arasyna dine we dinarlyga ýykyn edýän adamlaryň köpelýändigini, şeýle meýiller bilen baglykda haç ziyaratyna istek bildirýän adamlaryň sanynyň hem artýanyny aýdýarlar. Saudy Arabistanyň haç we umra ministrligi dünýäniň her bir ýurdunyň ilaçyna laýyklykda haç kwotasyny bölüp berýär. 2020-2021-nji ýyllarda koronavirus pandemiýasy sebäpli haç parzyny berja edýän ziyaratçylaryň sany berk çäklendirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu ýyl Türkmenistanlyk haç dalaşgärlerinden Saudy Arabistanyna gitmeden odal öz smartfonlaryna we beýleki akylly enjamlaryna Türkmenistanyň müftiliginiň müdiriýetiniň taýýarlan ykjam goşundusyny indirmegiň talap edilýändigini habar berýärler. Maglumaty göre bu goşundy Türkmen hökümetine öz raýatlaryny mukaddes Mekke we Medine şäherlerine ýygyrlamaga ýardym berer. Şeýle bu ýyl 64 ýaşdan ýokary adamlar mukaddes topraklarda bolup biljek ölüm hadisalarynyň öňüni almak üçin haç ziyaratyna alynmandyr. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň haç ziyaratçylaryndan Berdi Muhammedowlara jan saglyk dilemegiň talap edilýändigini habar berdiler. İslam inancynda adam ömrüniň dowamyny adynan bir gezek berja edilmegi farz hasaplanýan haç ziyaraty musulmanlaryň aýsyny namasynyň 12-nji aýynyň, ýagny Zülhicce aýynyň ilkinji 10 günlügine amal aşyrylýar. Bu ýyl haç mewsimi 26-njy iýul 1-nji iýul aralygyna gabat gelýär. Haç mewsiminiň 3-nji gününe musulmanlar Gurban bayramy belleýär. Türkmenistanyň paýtagtynda Taxtabit ýaýrady şäheriň ýaşaýjylary öýlerinde dören bu ganhor mör-möjege garşy görüşmäge tynançarka olaryň ýaýramagy dowam edýär. Mör-möjekler öýlere garaşylmadyk ýagdaýda şol sandy täze öý goşlary bilen hem aralaş ýaraşgabaty ýagdaýlar barada azatlyň habarçysy maglumat berýär. Şäheriň ýaşaýjylary öz hasabyna mör-möjeklerden goraýan serişdeleri satyn almaly we öz başda görüşmeli bolýarlar. Azatlyk bilen gürleşen paýtaxt ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, sanitariýa we epidemiologiýa gödekçiligi idarasy bilen habarlaşanda olar Taxtabita garşy görüşmek üçin goşmaça serişdesiniň ýokdugyny sebäbi özlerine berilýän köp bolmadyk serişdeleri ýerzeminlerde hem etasan elitne diýilen ýokary öňlükli ýaşaýyş çaýlarynyň zibil gaplarynyn töwereginde ulanmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Olaryň tutuş şäheri arasalamak üçin mümkinçiligi ýok. Adamlar ýerzeminlerde gemrejiler we mör-möjekler bilen öz başda görüşmeli bolýarlar. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Indi Taxtabit hem ýaşaýjylaryň aladatyny artdyrdy. Soň günlerde zibil taşlanýan gaplaryň töwereginde köp sanly diwan we ýorgun düşek görüp bolýar. Taxtabitiň köpdügi sebäpli ýaşaýjylar käbir ýagdaýlarda hemiki serişdeleriniň kömek bermeýänligini we zatlary zyňyp diýinmekden başga çykalgy görmeýändiklerini aýdýarlar. Olar içinde köpelýär durýar. Diwanı daşynyň arasalamak hiçili kömek etmeýär. Taxtabitden saplanmak isleýän adamlar diwandan ýa-da ýatylýan beýleki goşlaryndan dinýarlar. Diýip ýene bir Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Düşek biti diýilip hem adlandyrylýan Taxtabit adamlaryň we haýwanlaryň gany bilen iýmitlenýän, gan sorýan mör-möjekdir. Onuň diýişleýän ýeri gyzarýar we gijeýär. Ýaşaýjylar bizar ediji mör-möjekden diýilmek üçin serişde tapmagyň dürli ýollaryny gözleýärler. Şu gün aýalym Alişer Noway köçesinde ýerleşen veterinariýa dermanhanasyna gitdi. Onu şäher ýaşaýjylarynyň arasynda şeýle serişdelere islegiň gaty ýokardy sebäpli Taxtabita garşy dermanlaryň gutaranyny aýtdylar.
inniki täze partiýa garaşmagy maslahat berdiler we onuň bakasynyň has gymmat boljakdygyny öýdürdiler. Dip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy gürrüňerdi. Ýaşaýjylar tähtebite garşy güreşmäge tinançy arka bu mör-möjeklaryň ýaýramagy dawa jenjellere hem sebäp bolýar. Bir ýagdaýda köp gatly jaýda ýaşaýjylardan biriniň täze mebel satyn almagyndan soň tähtebit peýda bolupdyr. Goňşy mebel dükanynda bir diwan satyn aldy. Dukan Bagtyarlyk etrawynyň köne howa mendiliniň goloýunda Atamurat Niyazow köçesinde ýerleşýär. Dukan 5 hatly ýaşaýyş jaýynda birinji gatynda azyk önümlerini we hojalyk serişdelerini satýan dukanlar bilen birlikde ýerleşýär. Satyn alynan diwan getirilenden soň kwartiranyň iýesi köp sanly tagtabeti tapdy. Şu sebäpden alyjy bilen dukan iýesiniň arasynda dawa ýüze çykdy. Dip Aşgabatly Denan gürrüňerdi. Onuň sözlerine görä iki tarap hem bir-birini günäkärleýär. Satyjy alyjynyň ýalňyşlygy sebäpli diwany indi ulanyp bolmaýanlygyny aýdýar we alyjyny günäkärleýär. Alyjy bolsa odal kwartirasynda tähtebetiň bolmanlygyny aýdyp satyjyny günäleýär. Denan täze satyn alynan diwanyň ýygyna gaýtarylandygyny ýöne indi öýde ýaşar ýaly bolmanlygyny, ýaýran tähtebetiň gijelerini, öý eýelerini uklatmaýanlygyny aýdýar. Tähtebetiň köpelmeginiň esasy sebäbi arasaçylyk şertleriniň berjaý edilmezligi bilen baglanyşdyrylýar. Bu mörmöjek adamyň gündelik eşiklerini aralaşýar we gizlenýär. Şeýle hem olar islendik elektronik guralarda, kitaplarda bolup bilýär. Ulanylan mebelleri satyn almak tähtebetiň bir ýerden başga ýere ýaýramagynyň iň aňsat usuly hasaplanýar. Aç tähtebeti mehaniki usul bilen ýok etmek kyn bolýar. Oňa garşy iň täsirli serişde mörmöjeklere garşy himiki serişdeleri ulanmak hasaplanýar. Geçmişde Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda gemrijelerin we dürli mörmöjeklaryň şol sanda büreleriň ýaýramagy barada bir näçe habar beripdi. Şol buraqtyň özünde de mörmöjeklaryň we howply ýokunç keselleri ýaýradýan beýleki jandarlaryň ýaýramagynyň öňüni almak we ýok etmek üçin ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini dezinfeksiýa etmek üçin zerur çäreleriň wagtynda geçirilmeýändigi we zerur serişdeleriň ýetmezçilik edýänligi barada habar berilipdi.